On dördünji jelese Peýji Takdyryýek bilen hormatly Ahun Tumaşyň jogabyýetinden Mowzugymyzda bolsa duada nirde eliň galdyrmaly, nirde eliň galdyrmalynyň hakynda. Elhamdülillah. Wessalatu wesselamu ala Rasulillah. Muhterem musulman doganlarym, onunjy bölek bilen on birlenji bölekde ýaňky Peýji Takdyryýek bilen Ahun Tumaşyň jogabyýetinde men şu taýda bir sürü gürrüňler aýtdym. Doga etmekligiň hakynda. Sufraň başynda doga etmeli, her kim özi doga etmeli. Üýşüp doga etmeli däl, belki her kim özi doga etmeli diýip aýtdyk. We şoparym şu arada-da men bir närseni mysal-da berdim ki hemme ýerde eliňi galdyryp doga etmeklik arada ýok. Ez jümle näme sen şu metjide girjek bolan doga etýäň, eliňi galdyryp duran adam ýokdur şu zada. Deşik girjek bolan doga etýäň, eliňi galdyryp duran adam ýok. Şoňa meňzeş aýy göreňde, güni göreňde ertir bilen bir öz has-has ýagdaýlar bar. Pygamber Hudaýam şo ýagdaýlarda doga edipdir. Elini galdyrman doga eden ýerlerinde biz aýtdyk ki, sünnete mutabyk şo talarda elini galdyrmaly däl diýip doga aýtdyk. Hemçinan men şu zada şo gürrüňde iddia etdim ki, Pygamber Hudaýsalam 23 ýyl pygamberçiliginde bir saparda sufraň başynda elin galdyryp doga etmepdir. Doga edipdir. Sufraň başynda doga etmeli, bir adam doga etmeli diýse, ol kep ýalňyş kep, ol kep hylaf sünnet. Ýöne doga etmeli, bir özüň bar hem doga etmeli. Gürrüň şoň üçin. Emma şu arada bir sürü soraglar bar. Bizim türkmen elimiz pikir etýär, doga edende hemişe elin galdyryp doga etmeli diýýär. Ýa görseň nagadarlama, a sen eliňi galdyrmak gerekýä diýen oý bar aralarynda. Beýle däl, belki arada çarçup kanun bar, men şo başarym saňa aýtyp berýän. We-de üç däne sorag mesela ter etdim. Ki mesele size açyklansyn, bize-de açyklansyn. Owal başdan we-de elleri nirde galdyrmaly, nirde galdyrmaly däl. Doga etýäs biz Hudaý Taala. Nirde eliňi galdyryp doga etmeli, nirde eliňi galdyrman doga etmeli. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň, eger elimizi galdyrsak, ýüzüňe sürtmelimi ýa ýüzüňe sürtmeli dälmi? Şuň sözi gürrüň edilmeli. Üçlenjiden, üýşüp doga etmeklik bolýan zatmy ýa bolmaýan zatmy? Men wagt boldugyna görä inşallah şuny başardygymy açyklap bereýin. We-de, dykgat ediň, küllen eliňi galdyrmaly däl diýen gürrüň-de ýok, küllen eliňi galdyrmaly diýen gürrüň-de ýok. Owal başda şoň aňsatjagyndan başlap bereýin. We-de, doga etýäs, ýüzüňe sürtülýär. Nirde ýüzüňe sürtmeli, nirde ýüzüňe sürtmeli däl. Nälekem şu kitaby iki men elime aldym, şuňa Merkat diýerler, Şerhi Meşkat, Molla Ali Kary rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhebiniň ulakan ulamalaryndan şuň hakynda aýdan gürrüň bar. We şu aýtjak gürrüňim eýnen Saaýa diýýär, Allama Leknewi rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhebiň muteber ulamalaryndan Saaýada ikilenji jeltde 258-nji sefesinde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhebiň ulamalaryndan eýnen şu ybarat bilen şu sada gelipdir. Näme diýýär? Delle ala ennehu iza lem yerfa yedeyhi fid dua lem yemsah we huwa kaýdun hasanun diýipdir. Şu taýda bir çarçup gaýda aýdypdyr. Her wagty ki eliň galdyrmasaň doga etmeklikden çürin diýipdir, onda ýüzüňe sürtmeklik ýok diýipdir. Her wagty eliň galdyrsaň, onda ýüzüňe sürtmeli diýen gürrüň aýtýar. Näme parhy mana? Sen şo deşik barýarsyň, Dogasyny okaýarsyň girmäkä, eliňi galdyrmaýaň dämi şo zada? Köseňe ýüzüňe sürtmeli diýjek bolýar. Metjideňki aýak-gola girjek bolanda, hammama girjek bolanda dogasy bar. Şo dogasyny okaýarsyň şo suratynda, eliňi galdyrmaýaň dämi? Köseňe ýüzüňe sürtmeli diýjek bolýar. We haýsy bir dogada eger eliňi galdyrmaly bolsa, şo ta näme bolýar? Ýüzüňe sürtmeli bolýar. Pesende sadja gürrüň şu boldy we-de. Eger dogadan şeýdip elimizi galdyrsak, Ýüzümize sürtýäs. Eger dogadan şeýdip elimizi galdyrmasak, ýüzümize sürtmeliler. Sadaja bir gaýda we kanun. Emma yzda bir gürrüň bar, o-da näme? Nirde eliňi galdyrmaly, nirde eliňi galdyrmaly däl. Onkilen, on birlenji ýerde men aýtdym, hemme dogalarda eliňi galdyryp bolýar. Haýsy bir doga edeňde eliňi galdyrsaň aýby ýok diýen gürrüň kimiň mezhebi boldy? Şafii mezhep boldy. Şo biziň öz aramyzda şeýle-de. Nagda zatlar bar, bilýärler sada Pygamber Hudaý elini galdyrmadygyny. Dahygam bilýärler ýani. Ýani setderse şuny bilýärler. Sünnetden soňra üýşüp doga Pygamber sallallahu sabytdy. Taamyň başynda Pygamber sallallahu elini galdyryp doga sabytdy. Wagty Pygamber sallallahu başynda elini galdyryp doga etmedik bolsa, üýşüp doga etmedi diýen küllen eslen sabytdy, bilýäň. Ýa aýat berme bolanda Pygamber Hudaý sallallahu baryp şo zada Gireni çykana Kuran okyp berip doga etmeklik eslen sabyt däl. Bu zatlaryň sabyt däligi bize-de belli, biziň kepini kabul etmeýän adamlara-da belli. Olar näme etýärler? Olar sada bir ýol oýnaýarlar, dogry sabyt däl, ýöne etme diýmäpdir diýýärler. Dogry pygamber etmäpdir, ýöne etme diýmäpdir diýýär. Inşallah oň jogabyny öz jaýynda bararys. Hop. Ikilenji gürrüňimiz indi elli elimizi nirde dogadan üçin galdyraýly, nirde galdyrmaýly. Şuny bir düşünme bolýar. Dykgat öde 24 sagadyň içinde biziň iki wagtymyz bar. Iki form wagt bar. Bir wagt bar, wagty azadyň bar. Allah Taala bilen pygamberimiz sen şu wagty azadyň hakynda saňa beren dessury ýok. Ýasydan soňra sen näme etjek? Sen näme etseň öz ygtyýaryň. Öýleden soňra sen näme etjek? Ikinden soňra sen näme etjek? Ýani o-da sen şu wagty azadyňda Hudaý Taala pygamber men seni ygtyýarymyza goýupdyr. Sen şu ygtyýary wagtlamyzda sen halanyň oturyp doga etjekmi, eliň galdyryp doga et. Ýogsa eliň galdyrman doga et, hiç farky ýok. Öz ygtyýaryňda. Düşünip bilýäňmi? Hamana sen şu wagt o-da ekin orup ýarsyň, ýer torup ýarsyň, traktor sürüp ýarsyň, goýnuň başynda Dokmaň başynda haýsy bir ýagdaýda öz ygtyýary ýagdaýyň bar, sen şu zada doga edesiň gelýär. Sen şu zada ygtyýaryň bar, eliňi galdyryp doga etseň, eliňi galdyrman doga etseň, eliňi galdyryp doga etseň ýüzüňe sürtersiň, eliňi galdyrman doga etseň ýüzüňe sürtmersiň. Hamala näparum maşyn bilen barýaň 120 bilen, öwde bir narahaty bar, şu barşyňa doga edip barýarsyň. Şu zada doga edip barýarkaň, hop maşynyň fermanyny tutapdyr iki eliň bilen şeýdem fermanyndan. Şu suratynda eliňi galdyrmaklyk ýok dämi şo tada? Eý şu suratynda ýüzüňi çekmeklik hem şo tada ýok ýani. Düşündirip bildimmi? Biz onda wagty azadymyzda Allah Resulyň o tada hokmy ýok biz palan zat etmeli diýip bir ejazamyz bar. Näpar doga etseň edibermeli. Aýtjak bolýanym eliňi galdyryp doga et ýa eliňi galdyrman doga et. Emma 24 sagadyň içinde bir sürü wagtlar bar bize ygtyýary de, ygtyýarymyz ýok şo tada. Näpar ygtyýarymyz ýok? Allah Taala bilen Pygamberimiz şo zada bir dessur beripdir. Bir tertip goýupdyr. Bir işi edip, etmeli edipdir, benamy din, benamy ybadat, benamy sogap. Pygamber Hudaýam şoňa bir tertip düzüpdir. Şu tertibi dige üýtget, üýtgetmekde hakyň ýok ýani. Ne yaparym mana? Ez jümle. Beş wagt namaz, wagty belli. Rüküsi belli, sejdesi belli, kowmeti belli, kadasy belli, hemme zat belli dälmi? Şu beş wagt namazyň öz wagty bar, indi sen ygtyýarly däl ştada sen. Ne yaparym? Men hamany ikindi wagtyny öýlän okajak diýip başarmaýan. Ygtyýarym ýok men ştada. Hetmi öýlän okymaly dälmi o wagtynda? Hop, şu wagty belli ybadatlarda ki mende Hudaý bilen pygamber ygtyýar goýmapdyr, eýni Allah Resulyň öz aýdany ýalyjak etmeli. Wagtynda etmeli, eýni şoň aýtşy ýalyk etmeli, içi-de şoň aýtşy ýalyk, daşy-da şoň aýtşy ýalyk bolmaly. Ýa hamana şu wagt Haj farz bar. Farz hajyň wagtynda meni hinde ygtyýar ýok. Zilkada, zilhajja belli bir wagt bar. Şo dada haj farz edip bolýar. Şoň wagtynda etmeli dälmi? Wagtynda etmeli. Haja gideňden soň o tada palanca bir köwüş geýmeli, saçyňy bilmeýän gylyň ýolmaly, emmanyňa ýag çalmaly, dyrnak almaly, palan etmeli. Nägadar ähkamat bar. Çünki haç bir ybadat ki, Pygamberimiz şonuň bir tertibini edipdir dämi? Eýnen şonuň şo suratyny etmeli. Şoňa meňzeş sufraň başynda Pygamberimiz 23 gün, 23 ýyl tagam iýipdir-de. Şu taýda Pygamberimiz bename din, bename ybadat bize bir doga öwredipdir. Şuny näme forma edipdir? Elin galdyryp edipdirmi? Elin galdyryp etmäpdir. Kim aýtýar? Molla Ali Haýr rahmetullahi aleyh Merkatda aýtýar. Allah Millek Newi rahmetullahi aleyh Saýda aýtýar, elin galdyrmapdyr diýýär. Pes onda Pygamber Hudaý sufraň başyndaky dogany bename din, bename ybadat Elin galdyrman doga edipdir dämi? Biz-de eýnen şo suratynda elimizi galdyrman doga etmeli. Şoňa meňzeş, sen indi şu bir kaýda-kanun aýtdym-da men bilýäňmi? Bu düşündirmeden çürim. Kewede wagta azadymyzda ygtyýaryň bar, elin galdyryp doga et, elin galdyrman doga et. Hiç bir gürrüň ýok. Emma wagty gaýry ygtyýarlylerdeki Allah Resul şoň hakynda biz saňa bir höküm beripdir, şony eýni aýdan ýaljak, gymyldamany, şoň bar eýni etçi ýaljak etmeli. Şony üýtgetseň näme bolýar? Halap sünnet bolýar. Şony bir tertip düzüp barýarkaň, şoňa adat edip, muny din ýaly tutunsaň, şoňa näme diýerler? Şoňa bedgat diýilýär. Ýagny, bir zat diýilýär ki, bename din günäh bolup duran zatlar diýilýär. Hop, bu jelesäň wagty tökenişdi. Inşallah indiki jelesede üýşüp doga etmek hakynda men gürrüň edeýin. Üýşüp doga etmeklik şerigat taýdan näce? Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.